Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Azerbaýjanda goşulşmazlyk hereketiniň döwlet we hökümet başçylarynyň 18-nji sammitine gatnaşmak üçin 25-nji oktýabrda Bakuwa bardy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Trend habar gullugynyň Azerbaýjanyň prezidentiniň medpuat gullugyna salgylanyp 25-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedow Haydar Aliýew adynaky aeroportda Azerbaýjanyň premier ministriniň ornmasary Şahin Mustafaýew, Daşary işler ministriniň ornmasary Mahmud Mammad Guliýew we beýlik resmiler garşy aldylar. Prezident Haydar Aliýew adynaky aeroportdan sammitin geçiriljek ýerine Bakuň Kongres merkezine bardy. Bu ýerde onu Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew garşy aldy diýilip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Türkmen lideri sammitden çykyşynda herekete gatnaşýan ýurtlaryň ady howpsuzlygyny üpçün etmek tagalarlarynda jewitleşmeginiň möhümdigini nygtady. Berdimuhammedowyň sözlerine görä her bir adamyň aýrylmaz hakyky bolan umut imitlenişi kepillendirmek üçin döwletleriň we regionlaryň adyk resurslaryny el ýeterligi göz öňünde tutulanda herekete gatnaşýan döwletleriň jewit, aýgytly we tutanýerli pozisiýalaryna zerurlyk bar. Döwlet başçylarynyň adyk howpsuzlygy barada Bakuda eden bu çykyşy ýurtda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we towuk ýumurtasy ýaly ilatyň günübirin sarp edýän adyk haritlarynyň gyçylygynyň dowam edýän mahalyna gawat geldi. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adyk haritlarynyň yetmezçiligi we olaryň öňünde emele gelýän uzyn nowatlar barada indi 2 ýyldan gowrak wagt bäri habar berip gelýär. Bu gyçylyk soňky 5 aýdan gowrak wagtyň dowamynda hassa güýçlendi. Berdimuhammedow Bakuda eden çykyşynda klimat problemalary, energiýa howpsuzlygy meseleleri boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň möhümdigini hem bellidi. Şeýle-de halkara terrorizmine garşy görüşiň global howpsuzlygyny üpçün etmegiň iň möhüm wezipesidigini hem nygtap, Türkmenistan dünýä jemgyýetiniň bu howpa garşy görüşýän netijeli halkara mehanizmlerini döretmegini we Birleşen Milletler Guramasynyň global terrorçylyga garşy görüş strategiýasynyň dolu durmuşa geçirilmegini goldaýar diýdi. Sputnik neşri 2 gün dowam etjek sammite 158 ýurdun we halkara guramalarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşjakdygyny habar berýär. Oňa Türkmenistanyň döwlet başçysy Gurbanoğlu Berdimuhammedowdan başga Venezuelanyň, Eýranyň, Kubanyň we Bangladeşiň prezidentleri gatnaşýar.